Salam qadırlı iyildeşler. Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde yine de biz İsa kim diyen sorağa cevabı devam ettiriyes. Mukaddes kitaptan biz köp zatlar vardı gürrün ettik. İsa özü barada nähili şayatlık etti. Özünü kim deyip tanattı. Hudaýyň İsa baradaki şayatlygy, Hudaý İsany kim deyip aýtdy. Adamlar onu nähili tanadylar. Adamlar nähili özleri tarapyndan İsanyň kimdigi barada şayatlyk etdi. Bu zatlary giňişleýin. Bu gepleşiklerimizde gürrün etdik. Yine de dowam ettirýäs bu gürrüňe. Çünki bütün tarihte boluşýaly, adamzadyň tarihinde boluşýaly, şu güne çenle gelecekte de adamlar hakykatdan İsanyň kim boldugy baradaky soragy sorarlar we beýle soragy adamlarda ýüze çykjagy göze görünüp dur. Şonuň üçin bu soralara jogap bermek üçin men mışmışy sözlere, adamlaryň aýdýan gürrüňlerine esaslanman, diňe mukaddes kitapta İsa barada yazılan Tevrat, Zebur, İncil kitaplarında näme diýilen, İsa nähili tanadylýar bize, İsanyň kimdigi nähili beýan edilýär. Bu şayatlyklaryň ählisini faktlar bilen görüp, İsany Hudaýyň sözündäki bar zatlar bilen görüp we tassyklap bu barada siziň bilen paýlaşmak isleýän. Bu gürrüňlerden soňra sizde İsa kim diýen soragyň jogaby size aýan bolar diýip, Hudaýyň mukaddes ruhy İsanyň hakykatdan kim boldugyny size aýan eder diýip umyd edýärin. Häzirki gepleşigimizi başlanymyzda Dawud peýgamberiň mezmurundan bir aýat okumak isleýän. 109-njy mezmuryň 1-nji aýatynda Dawud peýgamber şeýle diýär. Hudaý Rebbime şeýle sözledi. Düşmanlaryň aýagyň astyna serýänçem meniň sagymda otur. Seredin, Dawud peýgamber 109-njy mezmurda şeýle diýär. Hudaý Rebbime şeýle sözledi. Hudaý kim? Dawud peýgamberiň Rebbi kim? Dawud peýgamber iman arkaly özünden soň öz neslinden gelip çykjak Mesih barada gürrün edýärdi. Hudaý Rebbime seniň düşmanlaryň aýagyň astyna serýänçe meniň sagymda otur diýip aýtdy diýe. Dawud peýgamber özünden soň bir näçe 100 ýyldan soň dünýäge geljek Mesih barada nirden bilipdir. Ol iman arkaly özünden soň Hudaýyň özüniň İsa Mesih'te beden alıp yere geljegini iman arkaly görýär we şeýle şayatlyk edip bu sözleri aýdýar. Yine de şol Dawudyň aýdan sözlerine nirden yerine yetenligini bilýäs. Täze ähde Resullaryň işleri diýen kitapda İsanyň resullarynyň biri Petrus Dawudyň şol aýdan mezmurdaky aýdan sözlerine salgylanyp şu sözleri aýdýar. Dawudyň özü göklere çykmasa da şeýle diýipdi. Hudaý Rebbime şeýle sözledi. Düşmanlaryňy ayak astyna salýançam meniň sagymda otur. Şonuň üçin hem ey tutuş Israil halky şunu anyk bilip goý. Hudaý siziň haça çüýlen bu İsaňyzy hem Reb hem Mesih edip belledi diýär. Petrus bütün İsrail halkynyň öňünde durup İsa Mesih barada şayatlyk eden wagtynda İsa Mesih haça çüýlenip öldürildi. 3-nji güni diýildi. 50 günden soň ol 40 günden soň göge alındı ve mukaddes ruha beklediler, garaşdylar. 50 günden soň mukaddes ruh indi. Bütün güçten, kuwwatdan dolup şägirdler köçä çykyp İsa Mesih'in ölümden dirileligi baradaky hoş habary wagyz edip başladylar. Petrus'u İsrail halkı dinleýärdi. Ol İsa barada gürrüň berýärdi. Seredin ol näme diýär? Dawud şeýle diýdi. Ol göklere çykmasa da iman bilen İsa Mesih'in geljegini öňünden gördü we düşmanlaryň aýagyň astyna salýançam meniň sagymda otur diýip
Davud peygamber Mesih barada şayatlık etti. Petrus, şol İsrail halkı, siz bunu bilip koyun. Sizin haça çüylep öldüren İsa'nızı Huday hem Reb hem Mesih edip belledi diye. Bu gürrün Davud'un aydan peygamberliği, Petrus'un tasıklan sözleri İsrail halkını şeyle bir kıyın yağdaya koyuyordu. Nem için? Sebebi olar ne edip Davud haça çüyle Nasralı İsa öz neslinden gelip çıkan bir neçe yüzyıldan son gelip dünya inen Mesih barada ona Reb deyip yüzdeniyor. Hi bir İsrail tarihinde bizim medeniyetimizde de ata öz oğluna Reb deyip aydıp biler mi? Başka yerlerde İsa Mesih Davud'un neslinden gelip çıkan diyorlar. Davud'un neslinden gelip çıkan olsa Davud onun atası olmalı. Doğru değil mi? Şeyli sonra olurda da döreye. İlki bilen İbrahim. İbrahim peygambere Huday şeyle vaada verdi. Senin neslinden ehli halklar bereket tapar deydi. Musa deydi. Sizin aranızdan sana menzeş bir peygamber çıkar deydi. Mesih barada. Peygamberliklerin hemmesi İsa Mesih barada. Davud'um geliyor da Reb menin Rebbime deydi. Huday menin Rebbime deydi. Düşmanların ayağın aslına salayança menin sağımda otur. Hudayın sağında hazır kim otur? Elbette İsa Mesih Hudayın sağında otur deyip Mukaddes kitap bunu tasdiklaya. Bularda yüze çıkan sorağım şeyle oluyor. Ne edip Davud İsa Mesih'ten ön gelse de İsa Mesih'e Rebbim deyip aydiya. Davud'un neslinden İsa çıkar diyen vaktinde eğer Davud'un nesil seceresini izarlap gelsen Davud'un neslinden İsa'nın ecesi Meryem çıkıyor. Meryem İsa'nın ecesi Davud'un neslinden gelip çıkıyor. Ama İsa'nın atası Hudayın mukaddes ruhundan Meryem gövrülü olup İsa doğuluyor. Gönümel aydan vaktiniz Meryem Davud'un neslinden gelip çıkıyor. İsa değil. İsa'nın kakası Hudayın ruhu, Hudayın özü. Şonun için ona Hudayın oğlu deyip bu adı da şondan alıyor. Davud bir neçe yüz yıl İsa'dan önde gelen Davud İsa benim Rabbim diye. Rabbime Huday şeylediydi. Demek İsa Mesih Davud'dan önde vardı. Davud bunu iman arkalı görüyordu. İbrahim da senin neslinden ehli halklar bereket tapar diyen vaktinde İsa'nın geleceğini biliyordu. Ve İsa'nın ondan özel var olduğunu da iman ediyordu. Çünkü Mukaddes kitapta şeyle yazılan özel başta söz vardı. Söz Huday'dadır. Ve şol söz arkalı ehli zat yaratılıptı. Şol söz can ten olup bizim aramızda yaşadı diye. Demek İsa başlangıçta, yaratılışta ve bardı. O dine İsa olup yere gelen vaktinde o beden hükmünde beden alıp Adam keşfine girip bizim aramızda geldi, yaşadı. Bizim günahlarımız için öldü ve 3. günü dirildi. Yine de gidip Hudayın sağ tarafında oturdu. Bu nekile təsin ve acayip hakikatlar. Mukaddes kitap bunu bize ayan ediyor. Mukaddes kitap İsa'nın Hudaylık keşfinin barlığını, İsa'nın Hudaylık gücünün barlığını, onun adattan daşarı biri olduğunu, onun peygamberden has büyük olduğunu, onun Reb ve halaskar olduğunu bize aydın açık görkeziyor. Yine de şu tayda bir peygamberlik var. Zakariya peygamberin kitabında 12. babın 10. ayetinde şeyle yazılan. Men Davud'un neslinin hem de Yerusalimin halkının üstüne merhamet ve yalvarış ruhunu dökerin. Onlar özlerinin deşim edenine, yağını mana seyrederler. Yalnız oğlu için yas tutan yağlı yas tutarlar. Novbahar oğlu için ahın alı çeken yağlı acı gözyaşlar dökerler diyor. Bu İsa'nın ikinci gezek
yere gelişi var. Dünyanın sonunda İsa'nın yere gelişi var da gürrün ediyor. Bugünkü günde köp adamlar İsa'nın haçta ölendiğini inkar ediyen adamlar var. Köp dinlerde İsa haçta ölmedi, onu diriliğine Hudaý göklere aldı deyip her hili mışmışı faktlar bilen tasdiklanmadık yalan yorumlar var. Onlar İsa'nın haçta ölendiğini inkar ediyorlar. Ona inanmayarlar. Ne için? Eğer inansalar onda ne için öldü diyen soru yüze çıkar. Ona da cevap tapıp bilmezler. Şunun için İsa haçta ölmedi diyorlar. Onu hiç kim haça çüylemedi deyip şeyle ikrar ediyen adamlar gatı kendir. Bu peygamberlik bize ne görkez ya? İsa Mesih ikinci gezek yere gelen vaktinde hem kim ahir zamanda İsa gelir deyip qaraşıyarlar. İsa Mesih ahir zamanda gelen vaktinde İsa Mesih özlü onların ellerini deşim edenlerine yani mana seyrederler diye. Mana seyrederler diyen vaktinde İsa ikinci gezek yere gelen vaktinde onun ellerindeki çüylerin izini, onun kaptalını deşip ona nayza sokan yerlerine, onun ayaklarına kakılan çüylerin deşiklerine onu adamlar görerler. Şol vakti, şol yalınışıp haça çüylen İsa'sının ölümünden dirilendiğini, birinci gezek gelip haçta ölen İsa'nın hakiki Mesih olduğunu, onun Rab olduğuna şonda göz yetirerler. Şunun için İsa özünün elindeki deşiklere, çüyün izlerini onlara görkezer. Çünkü İsa bir gezek yere geldi. İsa birinci gezek yere gelen vaktinde kurbanlık getirilen bir kuzu yağlı yere geldi. Onu urdular, onu sövdüler, onun yüzüne tükürdüler. Onu şeyle maskaralap sonunda da haça çüylep öldürdüler. İsa bütün Hudaýlyk güýje eýe bolsa da, İsa'nın şol vaktinde haça çüylenen vaktinde da 10 müňlerçe Hudaýyň perişteleri İsa'nın bir ağız sözüne garaşýardylar. Eger İsa maňa garşy, maňa ýamanlyk edýänleri ýok et diýen olsa, onda ol bütün onun düşmanlaryny şol wagty ýok edip biljek güýje eýedi. Emma İsa bunu etmedi. İsa gaýtam haça çüylenen wagtynda atam buların günahlarını bağışla. Çünkü bular näme edýänini bilýän däldirler diýdi. İsa bu dünýäni ýok edip, höküm edip, ähli ad özüne garşy çıkan düşmanları ýok etmek üçin gelmedi. İsa birinci gezek gelen wagtynda günahkärleri günäsinden gutultmak üçin, olaryň bütün adamzadyň günäsiniň muzduny tölemek üçin, haçta ölmek üçin bu yere gelipdi. Emma ikinci gezek gelen wagtynda İsa eşekte gelen, eşek münüp, şeyle kiçi göňüllülük bilen Ýerusalime girişi alı, beýle kiçi göňüllülük bilen, yumşaklyk bilen gelmez. İkinci gezek gelen wagtynda ele kılıçlı, atın üstünde gelen, ýagşyny ýamany biri-birinden aýryan, bütün halklaryň, bütün milletleriň üstünden höküm çıkarjak Rab we halaskar hökmünde, at münüp atta ýeňici hökmünde gelýändigi Mukaddes kitabyň ilham bölümünde beýan edilýär. Şol wagty İsa özünün ellerindeki deşikleri görkezer. Ine sizin haça çüylep öldüren İsa'ňyz. Şol İsa ine men, indi men höküm etmek üçin geldim. Başta men halas etmek üçin gelipdim, birinci gezek gelenimde. Indi bolsa höküm etmek üçin geldim diýär. Ona iman edip, onu Rab we halaskar hökmünde yüregine kabul edip, İsa Mesih'in izine erip ýaşayan adamları halas etmek üçin geler. Ona iman etmedikleri olsa höküm etmek üçin geler. İsa bunu açıktan açık öz sözlerinde bize beyan edýär. İsa diýär, wagt geler, men koyunları geçilerden ayırarın, ýagşyları yamanlardan ayırarın, haşal otlar bilen hakiki buğday dänelerini bir çete biri-birinden ayırarın diýär. Ol yine de özünün ikinci gezek geljegi barada gürrüň edýär. Gelin dowam ettirelim. İsa yine näme diýär? Onsoň İsa Tomasyň ýanyna baryp oňa, barmagyňy yere degir, ellerime seret, elini uzat da böwrüme degir. Şübhelenme, beset, imanlı bol diýdi. İsa Mesih, Tomas adlı şagirdlerinden biri, men İsa Mesih'i gözüm bilen görmesem, onun elindeki deşiklere barmağımı degirip görmesem, onun böğsüne elimi degizip görmesem,
İsa'nın ölümden dirilenliğine iman edecek diye. Ölüp dirilenden sonra İsa şagirdlerine görünüyor. Ve Thomas'a şeyle sözler bilen yüzleniyor. Thomas, elini uzat da böğrüme değir. Ellerime seret, şüphelenme, beset, imanlı ol diyer. Nähili täsin sözler. Yine de devam ettirip Thomas ona sen menin Rabbimsin, menin Hudaýymsyň diýdi. İsa ona sen meni görenin üçün iman ettin. Görmen iman edenler nähili bagtly diýdi. Yahyanyň hoş habary 20-nji bab 27-nji 29-njy aýatlar. Thomas görmesem iman edecek däl diýdi. İsa ona göründü. Emma beset imansız olma, imanlı ol diýdi. Emma soňunda da şeýle sözler aýtdy. Sen görýänligiň üçin iman edýärsiň Thomas. Emma görmeýän iman edenler senden has bagtlydyr. İsa'ny fizik taýdan görmän, onun ellerinin deşiklerine, tüy kakılan yaralarına elimizi degirmän, onu gözlerimiz bilen görmän durup iman eden bagtlylar bizdiriz. Biz nädip İsa'nın ölenligine, 3-nji gün dirilenligine, onun gökte Hudaýyň sağ tarapynda oturandygyny nirden iman edýäs gözlerimiz bilen görmän. Biz onu ruhu gözlerimiz bilen görýäs. Seredin, Ibrahim İsa'nın geljegine gözü bilen görmese de iman getirdi. Davud Rabbi öz gözleri bilen görmese de göklere çıkıp İsa'nın Hudaýyň sağında oturandygyny özü gözleri bilen görmese de onu ruhu gözleri bilen gördü de ona iman getirdi. Köp peygamberler, köne ähde yüzlerçe peygamberlikler İsa'nın yere gelip doğulacaklygyny, Hudaýyň ten alıp adamların arasında yaşajakdygyny öňden gördüler. Ruhu gözleri bilen görüp ona iman ettiler. Ruhu gözleri bilen görüp iman edenler, fiziki gözleri bilen görüp iman edenlerden has bagtlydyr diýip İsa Mesih Thomas'a aýdýar. Seredin, İsa'nın kudratyna, İsa'nın adattan daşary güýjüne, onun ähli zady özüne tawin edýänligine, ähli ygtyýaryň, ähli güýjüň, ähli mugjizanyň, kudratlaryň ona berilenligini biz bu kitaptan faktlar bilen tasdiklap, görüp bilýäs ve iman edip bilýäs. Yine de dowam etdirýän, seredin. Buların hemmesi Rabbin peygamber arkalı ine boy gyz göwreli bolup ogul doğurar. Onun adyna Emmanuel dakarlar diýip aýdan sözüniň berjaý bolmagy üçin boldu. Bu ad Hudaý biziň bilendir diýen manyny aňladýar. Köp ýyllap İsa Mesih doğulmazından ozal, täze ähd başlamazdan ozal 400 ýyllap ümsümçilik bolýar. Hiç bir peygamberlik, hiç bir gudrat, hiç bir alamat görünmeye. Ve İsrail halkı köp howsala düşýärler. Hudaý bizi unuttu diyen pikirde yaşayarlar. Haçanda İsa doğulan wagtynda bu peygamberlik olaryň ýadyna düşýär. Bu peygamberlik çünki köne ähd döwründe de aýdylypdy. Bir gyz göwreli bolup bir ogul doğurar, onun adyna Emmanuel dakarlar. Bu diýmegem Hudaý biziň bilen diýenlige aňladýar. Nädip bul kiçijik doğulan çağa dünýä inýe, onun dünýä injekligi, onun nähili at aljaklygy öňünden bir näçe yüzyıl mundan ozal aýdylýar. Bu adyň manysyna seredin. Emmanuel diýmek Hudaý biziň bilendir, biziň bilen diýmekligi aňladýar. Diýmek Hudaý biziň bilen. Hudaý can ten bolup Adam keşbine girip, Hudaý Adam keşbine girip, yankı söz, can ten olup aramızda yaşadı. Bu Hudaý biziň bilendir diýmegi aňladýar. Başka çaydanımızda Hudaý biziň dünýämize Adam keşbine girip, İsa Mesih'te geldi. Şonun için bu dünya inen küçücük çağa İsa Mesih doğuluşundan başlap, yaşayışı, görkezen alamatları, kudratları, beren taglimatları İsrail halkını hayran kaldıryadı. Olon tarihinde beyle güçlü bir ortaya çıkan
adam. Hudaýy şeýle açykdan açyk, Hudaýyň kimligini tanadyan hiç birini olar görmendi. Şoň üçin İsa batyrlyk bilen şeýle diýýärdi. Meni gören meniň gökdäki atamy görendir. Maňa iman eden meniň gökdäki atama iman etdigidir. Atam ve men birdirin. Atam ýaşaýyş berýär, ol men hem ýaşaýyş berýän. Atam ölüleri diýreldiýär, men hem ölüleri diýreldiýän. Ýaşaýyşyň cennetin açar mendedir. Men yol, men hakikat, men ýaşaýyşdyryn. Mensiz hiç kim atamyň ýanyna baryp bilmez. Şeýle gujur gaýrat bilen, şeýle batyrlyk bilen, şeýle uly adamzat tarihinde hiç kimin aýdyp bilmeýän hakykatlaryny we taglymatlaryny İsa Mesih berýärdi. Munyň berýän taglymatlary bütün Israýly sarstyrýardy. Şeýle güýçli täsiri vardı. Ondan padşalar, hökümdarlar gorkýadylar. Dini ýolbaşçylar ondan gorkýady. Täsirini galdyrýan zat. Seredin, yaragy ýok, goşuny ýok, hiç bir zady ýok. Ýönekey bir maşgalda doglan İsa Mesih bütün Israýl Rim imperiýasyny sarstyrýady. Hemmeler ondan gorkýady. Ol söýgü bilen, özüniň hakykaty wagyz etmegi bilen, eden mucizalary we kudratlary bilen adamlaryň ýüreginde orun alýady. Muňa olar hayran galyp görükçilik edýärdiler. Ve şol görükçiligiň netijesinde İsa'ny öldürdüler. İsa'ny öldüren wagtynda indi biz ondan dyndyk. Onun izine erenler de yok olup giderler deyip İsa'nın ölümünü özlerine yeňiş hasapladılar. Emma olar yeňildiler. Çünkü ölüm İsa'nın üstünden höküm sürüp bilmedi. Ölüm onu 3 günden köp saklap bilmedi. Hudaý İsa'nı ölümden yine diriltdi. İsa ölümden dirilenden soň İsa baradaky hoş habar, onun izine ereciler, Hudaýyň mukaddes ruhuny eýe bolandan soň diňe bir kiçik Israýylda şaýatlyk etmediler. Ýerusalimde, Ýudeýada, Samaryada tä ýeriň ucuna çenli onun şägirdleri onun barada İsa'nın ölümden dirilenligi barada şaýatlyk etdiler. Yine de İsa'nın yeňijiligini ýerden görýäs. İsa hiç kimi öldürmedi, kan dökmedi. Siyasi güç bilen, koşun bilen däl, Hudaýyň mukaddes ruhu bilen adamlaryň ýüregini gazanýady. Adamlar ona görmän durup iman edýärdiler. Rim imperiýasy bütün güýji koşunu bilen bilelikde dargap yok oldu. Ol garşı durup bilmedi. İsa Mesih'in hoş habarını saklap bilmedi. İsa Mesih'in hoş habary häzirem ýaýraya. İmperiyalar, erwet güýçler, häkimdarlar, hökümdarlar, yurt ýolbaşçylary bu hoş habary saklamak istediler. Emma saklap bilmediler. Olaryň döwrü geçip gitti. Garşylyk görkezen padşalar, hökümdarlar yok oldular. İmperiyalar dargap yok oldu. Emma Hudaýyň hoş habary entägem möwj alyp wagyz edilýär. İsa Mesih'in diriligini şu taýdan görýäs. Onun kudratynyň güýjüniň beýikligini şu taýdan görýäs. Ol düýnem, bugünem baky ýeteçenli şol bir İsa'dyr. Ol diridir. İsa häzirem şol döwürdäki görkezýän mucizalaryny görkezýär. İsa häzirem günäkärleriň günäsini bagyşlaýar. İsa häzirem umytsizlara umyt berýär. İsa Mesih häzirem kesel adamlara şifa tap berýär. İsa häzirem mümkin däl, bejermek mümkin däl bolan adamlara da şifa berýär, olary dikleýär. Yıkılan zatlary, yıkılan gatnaşyklary, yıkılan maşgalalary, adamlaryň arasyndaky döwlen, yıkılan gatnaşyklary dikeldiýär. İsa köne adamı, günäkär adamı, yıkılan adamı dikeldip, onun göz ýaşlaryny süpürüp, onu täzeden bir adam edip yaradyp bilýär. Bu güýç ona berilendir. Çünkü İsa Mesih halaskar hem repdir. Ol diridir. Ol diri Hudaýyň ogly Mesihdir. İsa Mesih'in Hudaýyň oglulugyna iman eden, onu ýüregi bilen kabul eden adamlar bugün Hudaýyň çağlary bolmak hakyny gaýtadan gaýtaryp İsa Mesih'de bu haka eýe bolup bilýärler. Eger biz İsa Mesih arkaly Hudaýyň çağlary bolmak hakyny alýan olsak, onda Hudaýda bar olan ähli bereketleriň hem,
mirasdaşları bolarız. Ve Hudaý bilen birlikde ebedi yaşarız. Goý Hudaý bugün mukaddes ruhu arkaly sizin her birinize İsa Mesih'in hakykatdan kim boldugyny, onun diňe bir peýgamber däl, peýgamberden has ulu boldugyny, halaskar boldugyny, günäleri bagyşlayan, cennete gidýän yeketek ýoldugyny öz ruhu arkaly sizin her birinize aýan etsin. Amin.